Bismillah, alhamdulillah, ve salatu ve selamu ala Rasulillah. Hormatly musulman doganlar, dinimiz İslam'ın möhüm ve berk tawşyryklaryndan biri hem musulman zenanyň, musulman gyzyň geýnişidir, libasydyr. Ýagny musulman zenanyň, musulman gyzyň, musulman geliniň geýnişi, libasy, eşigi nähilek bolmaly. Özüni alyp barşy nähilek bolmaly. Edebi, kılık hasiyeti, ahlaki nähilek bolmaly. Daşaryk çykanda näme-häramnyň öňünde geýnişi nähilek bolmaly. Şol mesele dinimiz İslam'yň möhüm we berk tawşyryklaryndan biridir musulman doganlar. Çünki İslam gelmezinden öň jahiliýe zenanlary, jahiliýe diýanymyz İslamdan gelmezinden öňkü döwre jahiliýe diýiler. Yani kafirlaryň we müşriklaryň ýaşan döwri. İnsanların şirkte ve küfürde yaşan döwri. Şol döwrüň zenanlary öýünden daşaryk çykanna kesekine mahram erkekleriň öňünde örtmelilerini örtmeýän ekenler. We ýarym ýalaňaç bolup boynuny, saçyny, ýakasyny açyp, dar açylyp, saçylyp, bezenip şeýdik geýnipdirler. O daşaryk hem şol görnüşde çykypdyrlar, keseki erkekleriň öňünde hem näme şu görnüşde gezipdirler. Ve keseki erkekler bilen öz aralarını araçak koyman qarım gatym bolupdur. Jahiliýe zenanlary. İslam gelenine bolsa Allah Taala Kur'an-ı Kerim'de musulman zenanlara dolu örtünmegi, yapık giyinmegi farz edýär. O musulman zenanlar öýden daşaryk çykmaly bolanna jilbab giymeli digini Allah Teala Kur'an-ı Kerim'de tawşyryk berýär. Ve Kur'an ve hadis musulman zenanlara gurulaýyşyna, ýöreýişine, özüni alyp barşyna gowy gözegçilik etmegi we asylly bolmagy berk tawşyryk berýär. Yani zenanların, musulman zenanların näme-häram erkekler bilen qarym gatym bolmaly däldigini we zenanlar bilen näme-häram erkekleriň arasynda araçak bolmalylygyny dinimiz İslam kıyamada çenni kanun edip goýýar. Yani dinimiz İslam musulman doganlar musulman zenanlaryň arly, namusly, utançly hayaly, edepli, ekramly, asylly, agras, ahlakly, terbiyeli, awraýly, mertebeli, pek zenanlar bolmalylygyny we bu kiri bolmak üçin näme etmeliligini bize öwredýär. Ve edil şonun ýaly musulman doganlar Kur'an ve sünnet, yani Allah Teala Kur'an-ı Kerim'inde ve Peygamberimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem hadis-i şeriflerinde musulman zenanlara arnamussuz, utanç hayasyz, kılıksız, ahlaksız, sucuk, gözü, yüzü, bedeni oynap duran, ýörenni özüni erkeklere gorkezjek bolup çaýkanyp ýöreýän, öýünden daşaryk çykanny özüni erkeklere güjeňläp, bezenip, atyr sepip, saçyny açyp goýup, gözüne eýe bolman erkeklere seredip, erkeklere ankaryp, ýa bolmasa sesini gaçaldyp, gok almagy edip, özüne üns çekip, ýarym ýalaňaç bolup, daraşyklar geyip, ýa bolmasa balak jinsler şu döwürdekiler ýalak geyip, keseki erkekler bilen gurulaşmaly bolanna, näze ses bilen gurulaşýan we näme-häram erkekler bilen qarym gatym bolup ýören, aýnak we ýeňil kelle zenanlardan bolmaly däldigini Kur'an sünnet näme diýär? Bize habar berýär we şu zatlardan äga edýär. Şol sanap geçen erbet wasyplaryň musulman zenanyna bolmaly däldigini, hatta musulman zenanyň
şul wasıplary göterýän zenanlara meňzemeli dälligini Kur'an we hadis berip tapşyryk berýär. Elbette bärde aýdylyp geçilen zatlar käbirdiň zenanlara da erkeklere de degişli. Şul erwet wasıplaryň Kur'an we sünnet yeňil kelle zenanlara mahsuslygyny, oşalara musulman zenanlaryň meňzemeli dälligini umumunda näme bize şonu berip tapşyryk berýär. Allah Teala Kur'an-ı Kerim'de aydiya Ahzab suresi 33. sura 33. ayetinde وَقَرْنَ فِي بُيُوتِكُنَّ وَلَا تَبَرَّجْنَ تَبَرُّجَ الْجَاهِلِيَّةَ الْأُولَى Musulman zenanlara yüzlenip Allah Teala aydiya. İlkülün Peygamberin şol döwürde sallallahu aleyhi ve sellem'in zenanlarına, ayarlarına ve musulman zenanlara yüzlenip Allah Teala şol ayetinde aydiya öýleriňizde oturun. Ey musulman zenanlar, öýleriňizde oturun. Ve daşaryk çykmaly bolaňyzda İslamdan öňkü döwürdäki zenanlar ýaly açylyp saçylyp ýarym ýalaňaç bolup bezenip çykmaň diýe. Allah Teala näme diýe? Şol jahiliýe zenanlarynyň bolşy ýalakda ey musulman zenanlar siz bolmaň. Erkekler onu her hilek bolup örtmelerini örtmän, yakasyny açyp, saçyny sallap, saçyny selkiledip, her hilek bolup ýöreýüşini üýtgedip, çaýkanyp ýörep, üns çekjek bolup, gepini sözünü üýtgedip, näzli gurlap, ýa şoňa meňzeşdatlar edip, bezenip, atyr sepip şey dip erkekleriň içinde aýlanyp ýören şol jahiliýe zenanlar we müşrik kafir zenanlar. Siz şolary ýalak bolmaň diýär Allah Taala. Şolary ýalak bolmaň, öýden çykjak bolaňyzda bu zatlary etmäň, bu hilek bolmaň diýär Allah Taala. Beýdip öýden çykmaň diýär. Ve Peygamberimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem Sahih Muslim hadis kitabında geçen hadisinde diye sınfani min ehlin nar lem arahuma kavmun ma'ahum siyatun ke eznibatil bakari yadribuna bihan nas ve nisa'un kasiyatun ariyatun mumilatun mailat ru'usuhunna ke asnimatil bukhtil ma'ilah la yedkhulnal cennete ve la yecidna rihaha ve inna rihaha la yucadu min masirati kaza ve kaza. Ve Peygamberimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem aydiya bu ümmetten niye menin görmediğim iki topar insan çıkar deyip aydiya. İntak yok diye men olar görmek diye Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem emma näme son çıkar şol iki topar insan niye. Şolaryň bir kim ellerine diye sığırın kuyruğu ýaly kamçılar bilen insanları urup sütem edýänler, zulm edýänler, haksızlık edýän insanlar diye. Demek ümmetin içinde şeýle bir zalimler peýda boljak, adamlar urup ýenjip söwüp zulm etjek. İkinji topar haýsy Peygamber bilen peýda bolar diýen ikinji topar haýsy ümmetin içinden diye Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem geýniligi ýalaňaç diye. Geýniligi ýalaňaç meýletdiren, meýleden zenanlardır. Geýniligi ýalaňaç. Şu açyk söz musulman doganlar. Kasiyatun ariyatun. Geýniligi üstünde eşik barmy? Bar. Emma şol bir wagtyň özünde ýalaňaç. Yani ol geýin eşigi onuň awratyny örtmeýär. Şeýle bir musulman zenanlar we şu wagtga şol hadiste diýilşi ýalakka geýniligi. Geýniligi ýalaňaç. Geýnipdir emma näme örtmelerini örtmeýär. Peygamberimiz şonu diýär, kasiyatun ariyat. Geýniligi ýalaňaç diýär. Meýletdiren, meýleden zenanlardır. Serediýän, ýankydyşymda eşigi bar, emma hemme ýer bildirip dur. Aňarsy berse tuňaryp dur. Örtülmelerini örtmändir. Saç açykdyr, döş açykdyr. Bütün bedeniniň agzalary ýekeme-ýeke sanap durmak gerek däl, hemmesi görnüp dur. Yani üstüne şeýle bir eşik giyip dur, şeýle eşigi çykarsaň hem giydirseň hem tapawut etmeýär. Hemme bedeni tutuşlugyny, boyu, sirati, figurasy hemme zady bildirip dur. Barmy şeýle insanlar şu ümmetin içinden peýda boldymy, çykdymy? Çykdy. Hatta Mekke müşriklerinin, kafirlerin ayarları hem bulan giyinişi ýalakka giyilmeýärdi. Emma giyinensek de bizim
Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'in haber berişi alakka ki şu haber bermekliginin özü hem bir mucize. Peygamberimizin dişi alakka bizim içimizden çıkmış olur. Ve kıynasam şu da orada beter köp çıktı. Gözümüzden görüp otuyoruz. Özüne Müslüman diye, kurulasın ben Müslüman diye, Peygamberimiz gavuriyan diye, Kur'an'a iman ettim, ahirete iman ettim diye, ben Türkmen diye, ama geyindişine seyrediyem. Ol yoldan çıkan kafir denenleri alakka. Belki onun niyeti ol del. Ağlanıp, bilmeyen, düşünmeyen ediye, moda deyip ediye, yeni bir zat deyip ediye, ama daş sıfatı şolura men zat dur. Neyme? Kasiyatun ariyat. Geyniliği yalanaç. Ne şol hili geyniyen Müslüman kıyıdlar, Türkmen kıyıdlar, gelinler, ne Peygamberimiz hut sizin şu bolup görüşünüz barada 1400 yıl bundan ön hadiste aydık koyuptur. Size deyiptir neyme şol hili geyniyenlere geyniliği yalanaç deyiptir. Cinsili, futbol kolu, ya olmasa yankı yalakka ayağının yarısı açık eşikleri geyerler, kıyıska, dar, şuna menzeş. Hatta Türkmen köyüne geyayenler hem dar geyse hem meğer töngörüp dur, çişip dur, bildirip dur, bu da geyniliği yalanaç. Erkeklerin unsunu çekip dur, geyniliği yalanaç ol. Peygamberimiz neyme şeydi, haber verip koyuptur. O neyme meyil ettiren. Yani erkek kişi görse, gözünüzü şuna meyil ediyor. Çünkü neyme? Allah Teala koyuptur, erkekte şu da neyme? Zinana meyil ediyor, tebigatına bak. Birbirine karşı neyme? Meyil koyuptur. Haçan ne görse, şunu neyme? Şunu meyil ediyor, islaya şunu. Şuna seyrediyor. Peygamberimiz ne yaptı? Meyil ettiren. Köpüskem neyme maksatlarını geyiniyor şulan? Şeydi, üns çekmek için, erkeklerin neyme? Ünsünü çekmek için, görünmek için, özünü korkazmak için. Bu neyme diye? Meyil eden zinanlardır. Özleri hem şolar erkeklere meyil ediyor. Allah saklasın. Ve inansam ne bizim içimizde şu hili adaylar bolup dur. Ve Peygamberimiz devam ediyor. Kelleleri düyan örküşleri yali tüngörüp duranlar diye. Düyan örkücüne hilek tüngörüp dur, bildirip dur. Kelleler şol hilektir diye. Yani günümüzün dilinden aysak pırçoska deyip tüngördük koyarlar. Çiğişirip ullokan edip. Ha bir ulu iş bitiren yalak edip kayşarışıp toyda onunla bununla şey edip çıkkalar. Müslüman senan. Müslümanın asla bu hildat bolmalı değil. Müslüman zinan saçının yekece tarını keseki erkeğe görkezmeliler. Şoň özü günahkarçylyk. Emma näme çiğişirip ullokan edip tüngördüp beter näme şey edip ulu iş bitiren yalak edip kayşarışıp çıkkalar. Daşaryk. Keseki erkekler näme ahrem erkekler öňünde. Peygamberimiz näme diýär? Kelleleri duyan örküşleri ýaly tüngörüp duranlar diýär. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem şeyle bir jikmejik şunu haber ver ya 1400 yıl bundan öň ol wagt musulmanlaryň içinde bu hil zatlar ýokdy. Hawa kafir denanlar geyniýär o hili. Emma musulman denanlaryň içinde ýokdy. Emma Peygamber ummatynyň içinden çykar diýdi şolar diýdi. Şu wagtym geynansam çykdy. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem diýişi alakka. Soňra näme diýdi Peygamberimiz? Olar diýdi cennete girmezler. Cennetin iyisine mi almazlar? Cennete girme anırda dursun ya. Cennetin iyisine mi almazlar diye. Aslında cennetin iyisi diye Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem uzak ağırlıktan geliyendir diye. Cennetin iyisi şeyle vur hoş, şeyle vur yakımlı, uzaktan hem gelecek diye insanın burnuna. Emma şol uzaktan hem iyisi gelecek cennetin iyisini şu hili geyniliği yalanaçlar, dar geyýänler, jinsi geyip örtmelerini örtmän şey dip daşaryk çykýanlar, kellesini tüngördüp ýörenler, ýakasyny açyp saçyny selkeledip ýörenler. Peygamberimiz şu iyisini hem almaz diýdi şu denanlar diýdi. Indi şul hadisi musulman zenanlar, şu hili geyinýän musulman gydlar, türkmen gydlar, gelinler gowy pikirlenmeli. Biz bunu size yamanlyk islap ya bir yigrenmek üçin ya biri yigrendirmek üçin diýilen zatlar däl. Birinjiden şu bizim boynumyzyň borjy. Biz bilýän okan adamlar, talipler, mollalar, ahun şu zatlar aýtmaly. Gatuwarsalaram, halamasalar biz haka aýtmaly. Çünkü bizim boynumyzyň borjy. Kıyamet günü näme biz aýtdyk, ne bilýärdik, biz ýetirdik. Bul bir. İkinci, musulman doğanlar.
O hususan şol hili giyinýän musulman uýalarymyz, jiglerimiz, türkmen gyýdylary. Bu söz men sözüm däl. Ya bir plan ahunyň sözü däl, plan alymyň, plan şeýhin sözü däl. Kimiň sözü? Alemleriň Rabbi bolan Allah Taala saylan peýgamber, kıyamet peýgamberi Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin aydan sözleri. Bu hadis nerede geçiyor? Sahih Müslim'de geçiyor. Sahih Müslim demek näme musulman doganlar bilýäňizmi? Sahih Müslim'de okulan hadisler goýa peýgamber sallallahu aleyhi ve sellem ağzından çykan ýalak. Aýry şu görnüşde giyinýän musulman türkmen gyýdylary. Eger peýgamber sallallahu aleyhi ve sellem siziň öňüňizde durup, "Ey musulman gyýdy, ey türkmen, ey ümmetim, sen şeydip dar giyme, yarım yalanaç giyme, geyniligi yalanaç giyme, geyniligi yalanaç bolma" diýse näme diýerdiňiz, näme jogap bererdiňiz? Men inanýan elbetde şular näme diýerdi? Hawa diýerdi, bolýa diýerdi, etçekal diýerdi. Onda eger musulman bolsak, ha peýgamber sallallahu aleyhi ve sellem ağzından eşitdik, ha ana şu peýgamberiň aýdyny bize kitap arkaly bize ýetirilipdir, ikisen bir zat musulman doganlar. Uyalarımız, jiglerimiz, şu hili giyinýänler, yarım yalanaç giyinýänler, biz aýyplap, garalap, ýigrenmek üçin diýemiz, gowluk islap diýäs. Ene edil şu menden eşitdiňiz ýa plan ahynyň eşitdiňiz däl şol. Edil peýgamber sallallahu aleyhi ve sellemden eşitdiň ýalak diýip kabul ediň. Peýgamberiň hadisi şol. Şunu gow oýlanyň. Peýgamberimiz bize äga edýär, ümmetin aýallaryna äga edýär, geýniligi ýalanaç bolmaň. Başga ol ahlaksyz ayallar ýalakka erkeklere meýledip, her hilek geyinip erkeklerim özüne meýletdirip ol hili bolmaň diýe. Kelläňi tuňardyp ýörmäň diýe. Uns çekip onda näme? Musulman gyýdy şu zatlary eşitip, musulman gelin şu zatlary öwret almaly. Iki günlük dünýä. Awadannyň abuýsany päder eýdip gezersiň. Ýüzüňdeki çyka durtuk çyksa sen ýüzüň görer ýalak bolmaýar. Sana owadanlygy beren, saglygy beren Allah. Kıyamet günüm hasap bermeli. Dünýä diýeniňe ha diýman geçip gidýär. Iki günlük ojuk-bujuk oňa-muňa eşige oňa-muňa allanyp, her hilek sypatdan sypata girmeli däl. Allah'ın buyrugyny, peýgamberiň buyrugyny unutmaly däl. Öz däwiňi, desturuny, ýoluny, ýörelgäňi, türkmençiligi unutmaly däl. Bir ýurda baranda başga bir türlü, ýene başga erkekden başga türlü bolup sypatdan sypata haldan hala girip görmeli däl. Bul musulmana gelişmeýär, türkmene gelişmeýär. We musulman doganlar şuň içine, şul aýdylanlaryň içine ýene de internetde her hilek suratyny goýýan gyýdlarym girýär şuň içine. Her hilekke ýarym bilen suratlaryny goýýan gyýdlarym şoň içine girýär. Näme her hilek bolup surat düşüp, bolam Instagramda ýa başga ýerde paýlaşýarlar. Şu dünä utançsyzlyk, haýatsyzlyk, ýa-ni geýniligi ýalanaç diýeni meýleden meýletdirenýär. Goýýan näme şonu özüne laýyk goýsunlar diýip bir 5 minutlyk bir şeýle bir bigadar zatlar üçin masxara bolup şuňal zatlar edýärler. Şu dünä şul hadisiň içine aýdylanyň içine girýär. Şul hadisde aýdylan zadyň içine girýär. Meýleden meýletdiren internetde goýýar. Özüm meýledýär, görsinler şonu diýip görüp şoňa bir zat ýazsalar, şeýdip laýyk zat goýsalar begenýär. Uly şu tirenýärler. Asliýetinde bir nadanlyk we akmaklyk. Musulman zenana türkmen gyýdyna hiç gelişmeýän zat. Şuňa da ünsvereli musulman doganlar. We Kur'an-ı Kerim'de Allah Teala Ahzab suresi yine yankı suran 33. sure 59. ayetinde näme diýär? Ya eyyuhan nebiyyü, ey peýgamber diýär sallallahu aleyhi ve sellem. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem Allah ta yüzlenip aýdýar. Ya eyyuhan nebiyyü, قل لأزواجك وبناتك ونساء المؤمنين يدنين عليهن من جلابيبهن. Ey peýgamber diýär, ey Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem, aýallaryňa, gyzlaryňa, müminleriň, musulmanlaryň aýallaryna aýt, daşaryk çıkanlaryna üstki jilbaplaryny giyip çyksınlar diýär. Allah Teala näme buyurdy? Peýgamberiň aýallaryna sallallahu aleyhi ve sellemin, ýani musulmanlaryň eneleri bolýar peýgamberimiziň aýallary.
Ýyzlaryna we mümin musulmanlaryň aýallaryna aýtdy. Daşaryk çykmaly bolanna öz asyl öýde geyip boran köýneklerini üstüne jilbaplaryny geyip çyksınlar diýe. Jilbaplaryny. Jilbab näme? Gynansak da biziň halkymyzyň bir topary jilbabyň nämedigi unudulgy. Jilbab musulman doganlar adaty, zinanyň adaty geýýän köýneginiň üstünden giyilýän boydan başına siratini, yani figurasyny, bedenini dol örtýän giyin köýnek. Käbir ýerlerde satır diýerler, ya abaya diýerler, giyin. Gowy gapdal da giyin, golda giyin bolup duran näme köýnek. We adaty köýnüň üstünden giyilýär. Şurada käbir düzeltmeli, ýalňyş düşünjeler we bizde islama göre örtünmeli ise kelläňe şey dip o ýalajak dakkan hijab şondan ibaratdyr öýdýärler. Ýok, bu ýalňyş zat. Hijab tutuş bedenini örtmekden, kellejiňi örtmekden. Şu ýalňyş düşünýänlikler üçin şu wagt balakly hijablar peýda bolupdyr. Kellesi örtülgi näme balakly, jinsly ýa bolmasa dar ýa şoňa meňzeş. Bu ýalňyş, bu islam dediňe kelle örtmek diýen zat ýok. Islamda jilbab ba tutuş zenan maşgalan boydan başına bedeni örtülmeli. Hawa jilbab şol musulman doganlar. Haçan şol ayetler inenne jilbab ayetleri we örtünmek ayetleri inenne musulman zenanlar näme etdiler? Ay men nefsime yaramaya, ay men tak tayinnala, ay men şeyle, ay men beyle diýmediler. Şol ayet inni we sahabalar öz aýallaryna, gyzlaryna gidip şol ayetleri yetirdiler. Allah Teala şeýle ayet inirdi diýenden gönü jilbaba giydiler, gönü näme hijaba geçtiler, dol örtündiler. Ene biziň ibrat almaly insanlarymyz musulman zenanlar, türkmen gyzlary, türkmen gelinler, ene şol aýallar, peýgamberiň aýallary, peýgamberimiziň aýallary, peýgamber sallallahu aleyhi ve sellem'in gyzlary, sahabalaryň Allah olardan razy bolsun zenanalary. İlkinci nesil musulmanlar Allah Teala'nın razy boldum diyen kişiler şolaryny musulman gözleýän bolsak, ine ilkinci nesil musulman şolar, biz şolara serdip dini öwrenýäs. Şolar şol ayetler eşitene nähilek boldular, nähilek amal etdiler. Haçan şol ayetler inenne hijab ayeti, jilbab ayeti näme etdiler? Gön hijaba geçdiler, gön jilbaba geçdiler. Bir salym hem pikirlenmediler, ay şeýle men tayinnal ýa şoňa meňzeş zatlar diýmediler. Ve şeydip näme ilkinci nesil musulman zenanlar näme jilbab giýýärdiler, dolu örtünýärdiler. Hatta ýüzlerini hem örtýärdiler. Misal üçin Buhari we Muslim hadis kitaplarına gelen hadisinde Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem musulman zenanalara şunu emrediyor öz döwründe. Kaçan musulmanlar bayram namazyna çykanna näme diýip Peygamber Musa aýallaram gelsin diýe bayram namazyna. Aýallaram gelsin diýe. Hatta Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem haizli, yani ay başı wagty öýünden çykmagy oturan zenanlaram hem gelsin gyrada dursun namaz okumasalaram näme etsin diýe musulmanlaryň hayır doga dileklerine goşulsunlar olaram diýe. Hatta öýden çykmagy oturan ulygyzlaram gelsin diýip aýdy Peygamberimiz. Haçan Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem şu buyrugy berenne hemme zenanlar çyksınlar bayrama gelsinler musulmanlaryň şu nämetine bayramına goşulmaly diýip aýdanna musulman zenanalardan biri şu soragy berýär Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem. Musulman zenanalardan biri Peygamberimize şu soragy berýär. Näme diýär? Ya Resulallah, ihdana la yakunu laha jilbabun. Aýtdy, ya Resulallah diýär, birden içimizden birinin şol wagt jilbaby bolmasa näme etmeli? Münsürün ayette Allah Teala näme diýdi ýani? Yudnina aleyhinna näme diýdi? Min jelabibihinna. Jilbablaryny örtünüp çyksınlar diýdi Allah Teala ýanky ayette. Jelabib, jilbab sözüniň köplügi. Jilbab birligi, köplügi näme? Jelabib. Sahaba zenan Peygamberimizden näme soraýar? Edil şu ýanky ayette geçen jilbaby soraýar. Ya Resulallah diýär, şol bayrama çykmaly diýdiň, bolyn içimizden birinin diýär, jilbaby bolmasa näme etmeli? Bolup biler ýuwlugydyr ýa ýene bir zatdyr ýa şoňa meňzeş bir sebäp bilen şol wagt taýin bolmasa näme etmeli?
Ya da näme etsin niye jilbabı bolmayan. Yani ünsverin Musulman, ilkinci nesil Musulman zinanın düşüncesine seret. Jilbabsız daşaryk çıkmalı dälligini bilýär. Bir gat ýoksa bir gat köýnek bara. Çık bolsa şu bir gat köýnek bilen çykyp bermeli. Emma şol bir gat köýnek bilen öýden daşaryk çıkmaly dälligini musulmanyň bir gat jilbabsız musulman zinanyň jilbabsız daşaryk çıkmaly däldigini bilenlik üçin Peygamberimizden sonra ya Resulullah jilbabı bolmasa näme etmeli? Anna Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem aýdýar: "Qala la tulbisha ukhtaha min jilbabiha." Onda diýär sizden biri diýär musulman aýal dogynyna, gyýyz dogynyna, ýani din dogynyna öz jilbabyndan bir jilbabyn beräýsin diýär. Näme bayrama gidip gelýänçe. Diýmek näme eken? Şu nirde geçýär şu hadis Buhari we Muslimde. Musulman zinanlar, ilkinji nesil musulman zinanlar jilbab giýen eken we jilbabsyz daşaryk çykmaly däldigini bilýärdiler. Başka bir hadis Ebu Davud hadis kitabında geçiyor. Ayşe enemiz Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'in zinanası musulmandan enesi bolýar diýdik. Ayşe enemiz Allah ondan razı bolsun aýdýar: "Kana rukban yamurruna bina ve nahnu ma'a Rasulillah sallallahu aleyhi ve sellem muhrimat. Fa iza hazaw bina sadalat ihdana jilbabaha min ra'saha ala vejhiha. Fa iza jawazuna kashafnah." Aýdýar Ayşe enemiz, haçanna biz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem bilen Peygamberimiz bilen ihramly wagtymyz, haja barýan wagtymyz diýe, yani atyň üstünde ýa-da düýäň üstünde ýanymyzdan nämeler geçerdi? Atlylar geçerdi. Yani kefeki näme ahram erkek kişiler, başga musulmanlar deňbizden geçip giderdiler diýe. Haçanna şolar biziň deňbize gelenne diýe näme diýdik diýe Ayşe enemiz? Sedelet ihdana jilbabaha min ra'siha ala vejhiha. Bizden biri diýär näme diýär? Jilbabı bilen niýe olar deňbizden geçip gidýän çäler ýüzümizi yapardyk diýär. Ýene näme geldi? Jilbab sözi geldi. Diýmek näme? Jilbab giýen ekenler we jilbab hatda şeýle uly giýen eken näme ýüzüni yapyp bilýän eken şoň bilen. Ve haçanna deňbizden geçip gidenlerine diýär, uzaklaşyp gidenlerine ýene ýüzümizi açardyk diýär. Diýmek näme eken? Boýdan başyny örtýän jilbab giyilipdir we ol jilbabyň bir uju bilen gerek wagty näme kefeki erkekleň öňüne ýüzüni hem näme örtýän ekenler. Diýmek näme musulman doganlar musulman zinan daşaryk çykanyna jilbab giyip çykmaly. We Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem başka hadisinde aýdýar: "İnnel mer'ata awratun" diýip aýdýar. Zinan maşgala diýär awratdyr diýär. Yani örtülmelidir diýär. Awrat näme? Örtülmeli awrat diýär. Zinan maşgala tutuşlugyna awrat diýär. Boýdan başy örtülmeli zinan diýär. Yani boynu açyk goýmaly däl, saçyny açyk goýmaly däl, elini, goluny, ýakasyny açyk goýmaly däl. Ol jeans giymek, futbol giymek aňyrda dursun. Ýöne tak ýakany şuňa meňde şeýriňi goluňy zadyň açyk goýmak bolanak. Wa musulman doganlar jilbab barada, hijab barada başka ayetlerim ba ve yine buna değişli başka hadislerim ba. Şul ayet ve hadislerin netijesinde musulman ulemalar şu şertler çıkarýarlar we diýýärler: Kur'an ve sünnetten gelen hadislerin netijesinde zinan maşgalanyň libasynda şu şertler bolmagy wajip diýip aýdýarlar. Haýsy şertler? Birincisi, yani musulman zinanyň eşiginde bolmaly şertler. Daşaryk çykanyna bolmaly, kefekleň öňünde, ýani mahramlaryň öňünde eşiginde bolmaly şertler. Birincisi, boýdan başyna bedenini dol örtmeli. Ýekece bir barmak galak gelem açyk bolmaly däl. Boýdan başyna hem ýerini örtmeli. Bir näme? Hanafi mezhebi wara şeýle ýüzüni açsa bolýar, ýüzüniň togalygyny, bilen bilegi. Hatta ulama diýär, eger gaty owadan bolsa, ýa bolmasa şoňa meňde şu makyajy zat bolsa ýüzüni hem yapmaly ýa. Hatta fitne fesat döwrü bolsa ýüzüni yapmagam wajip diýär. Biziň türkmenimiziň içinde hususan hem gelinler näme dipdirler, ýüzüni yapypdyrlar, ýaşmak bilen şeý ýüzüni ýasyny yapyp üstüne näme projek atypdyrlar. Diýmek birinji şerti näme eken? Boýdan başyna bedenini doly örtmeli. İkinci, libasy dar bolmaly däl. Dar bolmaly däl, firatini, yani figurasyny,
belli etmejek derecede giň bolmaly. Aňyrsy bärsi tuňgaryp dursa, biýli zady bildirip ol näme eýan bolmaýar. Giň bolmaly, belli bolmaly figurasy, ýani siraty, türkmençe siraty diýilýär. Üçüncü şert musulman doganlar içi görünjek derecede ýuka bolmaly däl. Ýuka bolsa bolmaýar, syk dokulan bolmaly. 4. Daşar çykanna libasyna atyr sepiligi bolmaly däl. Näme üçin daşar çykanna diýär? Öýüň içinde gyýyz bolsa da, durumşa çykan gelin bolsa da äriniň ýanyna durumşa çykmaz bolmasa gyýyz öýüň içinde sepinse bolýar. Emma daşaryk çykyp sepinip porsadyp gitmekli, onan başga erkekleň şoň ýysyny almaklygy haram hasaplanýar. 5. Erkekleriň libasyna meňzemeli däl. Şumalky jinsiga ýanlara degişli, balakka ýanlara degişli. Erkekleriň libasyna meňzemeli däl. 6. Kafir zinanlara maksus, yani kafir zinanlaryň ýürüýte geýän libasy eşigi bolmaly däl. 7. İllen ütköşük bolmak üçin, üns çekmek üçin geýilen libas bolmaly däl. Ýürüýte şu adamlar maňa seretsinip ütköşük geýip, renk bolsun, şekil bolsun, şuňa meňzeş bolmaly däl musulman doganlar. Näme? Şu görnüşde bolmaly. Indi musulman doganlar bu dersten çıkan bellikler we käbir netijeler we birinji musulman zinan haçan şu görnüşde dol örtünmeli, haçan giyinmeli, haçan şoňa farz bolýar. Haçan bir musulman gyýyz ululuk ýaşyna ýetenne hijab giýmekligi farz bolýar. Tutuş bedenini örtmeli, ýanky aýdyşymyza alaqy şertler bilen. Daşaryk çykanna. Emma öýüniň içinde öz mähremleriniň ýanyna, jigsiniň doganyň ýanyna çala elini açylany, saçlyň bir bölegi açylany ýaşuňa meňdeş, onda näme? Gunakarçylyk ýok. Emma kefekileriň öňünde, hatda öýünde hem bolsa kefekileriň öňünde, näme mähremleriň öňünde doly hemme ýer örtüligi bolmaly. Diýmek birinjisi näme eken? Musulman gyýyz ululuk ýaşyna ýetende hijab giýmek farzdyr. Ululuk ýaşyna ýetmeklige rahile kefiyetlenilýär. Haçanna bir zenan gyýyz maşgaly haýyz görüp başlasa, aw näme eýam şol ululuk ýaşyna ýetdigi hasaplanýar we dol näme hijab giýmekligi farzdyr. Hukman daşaryk çykanna jilbab giýip çykmalydyr. Dol ýanky şert aýdyşymyza alaqy şol şertlere gara geýniligi we örtüligi bolmaly. We näme mährem erkekleriň öňünde musulman zinanyň saçynyň ýekeje taryny açyp goýmaklygy haramdyr. Ünsüň bedeniniň bir bölegi ýakasyny ýaşyňa döşüni diýem zok. Saçynyň ýekeje taryny açyp goýmaklygy bil qasdlaýyn, açyp şonu goýmaklygy, örtmän goýmaklygy näme musulman doganlar haramdyr we ta örtünýänçe gunakardyr. Şu daşaryk çykyp ýarym melaňa çolup geýnip gitse örtünmän. Şunaça erkekler seyredilberdigiçe erkeklere de günah, ona da günah. Ve musulman zinan hiç ýagdaýda, hiç bahana bilen hijabyny, jilbabyny çykarmaly däl. Hatta dokument üçin surata düşmeli bolsa hem pasport üçin surata düşmeli hem bolsa hijabyny çykarmaly däl. Käbir ýerde dokumentda hijab bolsa bolanok zat diýselerem haýyş etmeli. Arda yazmaly, yüz tutmaly, düşünürmeli, emma näme hiç ýagdaýda näme hijabyny çykarmaly däl, berk durmaly. We şuňa bagly musulman doganlar kiçik çağalarymyz hukman ululuk ýaşyna ýetmeni garaşyp durmalylar, kiçikliginden öz milli türkmen köýnejiklerimizi geýdirmeli. Kelejine ýalyjydak dakmaly, näme kiçikliginden öwrenişdirmeli, näme şoňa alaqy gyýyz ýaşlary maksus eşikleri geýmeklige öwrenişdirmeli. İkinci musulman doganlar hijab dine bedenini örtmekdir. Dine käbir pikir eder, daşyny örtdüň bolsaň gylyksyz, ahlaksyz hereketler edýärler. Ol ýalňyş zat. İslam, Kur'an we sünnet, Allah Taala we Peygamberimiz haçanna hijab emredene tawşyryk berenne dine hijab daşyny örtmek däl. Edil daşyny, bedenini örtüşüň ýaly pikir düşünjäňi, ýüregiňi, ahlagyny öz alyp barşyny päk tutmak. Yani içiň we daşyň näme bolmaly, daşyň örtülgi bolşy ýaly, içiň we pikir düşünjäň, ýüregiň erwetlikleri, ahlaksyzlyklary hem näme şoňa garşy örtülgi ýapylygy bolmaly. Üçüncü musulman doganlar, musulman zinan bedenjek bolsa, owadan giyinjek bolsa, köçe çykanna ýylyň öňünde beýdip çykmaly däl.
Durmuşa çıkmadık bolsa öýüniň içinde musulman gyýyp öýüniň içinde owadan geýnibersin öz joralarynyň ýanyna öýüň içinde emma keseki erkekler görmeýän näme haram erkekler görmeýän bolsa we hususan durmuş gurandan soň ýollaşy üçin bezenmekligi owadan bolmakligi sowap kazandyr. Näçe gözüne gowurnup bilseň, näçe owadan görnüp bilseň, şonça sowap kazanýan. We asylly zenen daşarda keseki erkeklere görünjek bolup giyinmeýär. Daşarda sadydan sada giyinmeli. Näçe az üns çekse şonça sowap. Emma öýüň içinde ýany ýollaş üçin owadan giyinmeli. Näçe owadan bolup bilse şonça sowap kazanýar. Emma biz mal ikisini ýerini çalyşyp durýar. Öýüň içinde süpül sapıl daşarda da bezenip gidýär. Musulmanyň ahlagyna, musulman zenanyň ahlagyna ters, Qur'ana ters, sünnete ters, türkmençiligimize ters sat. Dördüncü zat musulman doğanlar käbir uyalarımız, jigilerimiz, doğanlarımız, zenanlar musulmandana näme diýär? Ýalňyş düşünje kelle guýulypdyr. Ya orslaşypdyr, ya kommunistlaşypdyr, ya başga bir gayri medeniýetlerden we dinlerden täsirlenip kellesine bir ýalňyş düşünje giripdir. O da näme? Örtülüge giyinmek, hijab giymek, jilbab giymek, giyňaş takmak, ýaşmak giymek, ýalykly bolmak, giyin koýnak giymek näme diýip hasap edýär? Iýde galmak, ototomluk diýip hasap edýär. Emma şu açyk giyinmek, topukly ayakkap giymek, oşuňa beňzeş zatlar näme diýip hasap edýär? Döwrewaplyk hasap edýärler. Özleri näme sabrmen diýen bolýarlar. Awa. Şol musulman doğanlar, musulman zenanlar, jigilerimiz, uyalarımız ýalňyş zat. Bu döwrebaplyk bilen beýdip geyinmek bilen baglanşygy ýok. Döwrebaplyk näme? Bilim öwrenýän bolsaň, şol öz ýaşaýan döwrüň we zamanyň ösüşlerini öwrenip, şolary özleşdirip, şolardan peýdalanyp bilýän bolsaň, şolar insanlara peýda bermek üçin öwrenip bilýän bolsaň, ana şol döwrebaplyk. Ilim bilim alyan bolsaň, aň düşünjäň ösen bolsa şol döwrebaplyk. Ol aň düşünjäň ösmese sen her hileke eşik geýňde ol sen eşikleri ýarym ýalaňaç geýmekligiň, açyk geýmekligiň, ýapyk geýmekligiň ol döwrebaplyk bilen zat bilen baglanşygy ýok. We asliýetinde gow oýlansak şeýdip öz gymmatlyklaryny taşlamaklyk, öz däp desturuny taşlamak, Allah'ın emrini bir gara atmak, peýgamberiň buýrugyny bir gara atmaklyk, ýani şuň özi ýyza galmaklyk. Ýani näme diniňden ýyza galýan, türkmençiligiňden ýyza galýan, däp desturuňdan ýyza galýan, gaýry milletlere meňzeýän, özüň şolara meňzetjek bolýan. Şuň özi dar düşünjeliligiň ýyza gitmekligiň alamaty. Şahir näme diýipdir? Kim diýipdir Ýewropa insany medeni, ne edep bar ne namys, ýarym ýalaňaç bedeni. Eger medeniýet açıp gezmek bolsa bedeni, onu hayvanlar bizden has medeni diýipdir. Diýmek näme musulman onlara ýarym ýalaňaç giyinmeklik ösüşdäl. Olsa özüne musulman, türkmen gyýdy diýen ýarym ýalaňaç bolup giyinjek bolup näme diýip ber? Hijab diýsen käbiri nefsine haýdyp bilmän, geň görýär, nefsine agyr gelýär. Emma şuň kunna ol Ýewropadaky, şunnamunnaky asly kapyr bolan halklar şu wagt musulman bolup beter özü şol ýarym ýalaňaçlykdan bizar bolup toba gelip ber. Emma biz bärde näme elimizde bir uly bir gymmatly zat ba, islamma, iman wa şundan biz soňradan öwrenmedik. Atababadan musulman bolup gelýäs, şoň gadyryny bilmekligiň ýerine näme ol ahlaksyzlyklar, ahlaksyz zenanlar ýalak geyinjek bolup ber. Şu bir näme ýalňyş düşünje we bul örtülügi geyinmek, ýyza galmak däl. Beter näme ýarym ýalaňaç geyinmeklik, ýyza galmaklyk. We unutmalyň, şol buýsanyp, öwünüp gürleýäs ka wagt. Seljuklar, Osmanlılar diýip gürleýäs, Osmanly türkmenleri, Seljuklu türkmenleri. Onların bärräktine ýaňakyna Göktepe türkmenlerimiz, ýa bolmasa başga sewşijilerimiz diýip gürleýäs, hanlarymyz, beglerimiz, gahrmanlarymyz diýip gürleýäs. Şol türkmeniň beýik oğullaryny dogran eneler wa, şol eneler nähilek enelerdi. Şol eneler musulmanlygyny sarykly, sarmykly, ýaşmakly, pürünjekli, çabytly, dol örtülügi enelerimiz, gelinlerimizdi.
şol beýik ogullar şol gujoklarda ýetişdi, şol enelen gujogyna ýetişdi. Endi şunu kunna jinsi geyip baranlar ýene dip baranlar şoňal mert ogullar ýetişdirip bilermika? Oňal mert ogul ýetişdirmek üçin imana ýapyşmaly, islama ýapyşmaly, namusa, ara, utanç haya ýapyşmaly. Ana biz şolary görelle alalyň aljak boldyk. Şol beýik ogullary ýetişdiren enelerimizi görelle alalyň musulman doganlar. We ýene oýlansak, şeýdip ýarym bilen geýmek bilen türkmençilik bilen islam bilen hiç bir ýakyndan uzakdan zerre ýaly baglanşygy ýok. İslam bilen hiç il baglanşygy ýok. Indi biziň bolýa islamyny bilmediň, musulmançylygyny bilmediň, öwretmediler. 70 ýyl kommunizm boly, şeýle boly, beýle boly bahana ba. Indi azzakan türkmençilik bolmaly, türkmençiligiňi unutdunmy? Biziň türkmen zenannamyz, gelinlerimiz şeýdik geýnýärmi? Türkmen gelinler öz gaýnynesinden hem ursat bermesek ýaşmagyny açmaýardy. Çavyt geýip, begres geýip, pürönjek geýip, pürönjeksiz gelin ýokdy asla. Ol soňky orslaşan, kommunistlaşan nesli onu hasap etmeň. Ondan az öňrek gidin, bir 100 ýyl öňrägine gidin. Ýaşmaga aňyrda da son pürönjeksiz gezmeýärdi türkmen gelinler. Tarih kitaplarda da baby, tarih arxiv suratlarda da bar. Öňkü garrylanmadan hem eşitdik gördük şu zatlar biz. Demek bu hili geyinip görmekle hiç ilek ne din bilen ne türkmençilik bilen hiç zatlan bağlanşy ýok musulman doganlar. Başga bir mesele musulman doganlar şu meselede aýdylmaly hususlan biri islama göre geyinýänlere şu da burada käbir jahil adamlar at takýarlar. Awal bolup barşyň näme? Ya hijab takýanlar şoňa at takýarlar. Inşal köp takylyan atlardan biri bilen Wahabi. Öňüne gelene Wahabi mal. Şu özüň bir zady düşünmeseň, bilmeseň, nefsine ýakmasa Wahabi dik goýurmaly. Ya bolmasa öňkü SSR-iň düzümine galan käbir musulman döwletlerde hijab giýýän musulman zenanlara, islamy wara giýýän musulman zenanlara basyş edilýär. Haksyz ýere basyş edilýär. Adam sorasaň musulman. Ine şul uly bir ýalňyşlyk musulman doganlar. Ol ýarym bilen çeýinip barylany adamyň işi ýok. Beteriň ýetinden ýarym saat anqaryp durýar. Emma islamy wara geyinip Allah'ın razilygy wara geyinjek, ýaşajak bolýanlar da basyş edip at takyp Wahabi diýip şul bir ýalňyş nadan ýollan el çekelik musulman doganlar. Beter biz näme islamy wara geyinjek bolýanlara, islamy wara ýaşajak bolýanlar berekellasyny bermeli, gollak bermeli, arkasynda durmaly. Emma ey Wahabi falan şey diýip dursak, ona el musulman bolýas biz. Kıyamet gününe edip Allah'ın ona jogap berjek. Nädip peýgamberiň ýüzüne seretjek? Nädip şul türkmenler din imanly bolsun diýip janyny beren müňlerçe şehidiň öňünde nädip jogap berjek kıyamet günü? Hey bize şu ýolla öllük siz biziň ýygyňyza näme etdiňiz diýse şul adamyň öňüne nädip ýüzüne seretip biljek kıyamet günü? Hol agzymyzda olur kurlaýasa türkmenler şeýle beýlany, şu türkmenler şu namus üçin jan berip gitdiler-de. Türkmen zenanlar ýarym ýalaňaç bolmasyn diýip, binamus bolmasyn, bihaýa bolmasyn diýip. İnden biz gelip berdinem örtülü geýänlere basyş edip hijabyny aýyr näme diýip görsek, ol musulmandan türkmene de gelişmeýär. Akylly adama da gelişmeýär. Ana Ýewropa, Amerika ýurtlaryna halasagam, halamasagam şu taýda näme umumyny islamy düşmançylyk barym bolsa, hususan biriniň şahsiýetine gezek gelenne hijabyny ırsarap duran ýok. Kafir düşünmüş musulmanyna badygyny şu musulman şeýdik geýinmeligini biziň käbir nadanlymyz düşünmedi. Şoň üçin şul bir ýalňyş ýol. Ýerigi şul basyş edýänler we at takýanlar barur puşman bolarlar, ýuzgara bolarlar. Şoň üçin bu zatdan el çekelin. Türkmeniň ýüzüne garadýan o hijablar däl, Türkmeniň ýüzüne garadýan o hijab çykaryp daşar ýurtda erbet ýola girip baranlar. Hawa. Şoň üçin şul zatdan el çekelin. Musulman göre, İslam'a göre geyinse ona basyş etmeli, ona arkasında durmaly, gollak bermeli. Ve musulman doganlar şu meselede aýtjak soňky belligimiz. Şu wagt içinde aýdyp duranlarymyz umumen ähli musulmana ýüzlenip aýtdyk. Ve gurruna da oturan meselemiz hawa utanç, haya, ar, namus, edep musulman erkeğe de değişli, musulman zerana da değişli. Yani hususan gurruna diýen meselemiz näme? Esasy meselemiz örtünmek. Musulman zenana değişli. Yani şu musulman zenanın şu mesele musulman erkeklere değişli.
Her bir musulman ata, kaka, erkek doğunu jiga değişli. Çünkü erkeğin erkek bolan yerine zinan olup başarıya. Haçan erkekler oğunap başlasa ondan sonra zinanlarım näme? Zinana mahsus bolmayan zatlar edip başlayalar. Ya da musulmançılığa sığmayan zatlar edip başlayalar. Türkmençiliğe sığmayan zatlar edip başlayalar. Allah Teala Kur'an-ı Kerim'de aydiya Nisa suresi 4. sure 34. ayetinde Er-ricalu kavvamuna alen-nisa diye Allah Teala erkekler zinanların yol başçılarıdır. Yani qorawçılarıdır, gözewçileridir, başlıklardır diye. Ey musulman erkek, ey musulman Türkmen, Allah Teala sana näme bir näme wazife beripdir. Sen maşgalan we zinanların öz ayalyň jigiň dogunun qorawçysy, gözewçisi, başlygy, näýilek bir şirketiň, bir edaraň başlygy we şol jogapkar, maşgalada hem jogapkar erkek kişi. Ve şol hili meseleleri biz erkekler öz ecelerimize, jigilerimize, maşgalalarımıza ýatladyp durmaly, aýdyp durmaly, düşündirip durmaly, gulagyna goýup durmaly. Ol örtünmän ýörse ýa saçyny selkiledip görse sesimiz çykarman ýörmeli däl, ay gezibersin diýmeli däl. Ünseriň şunu diýemek, zorlap hijab giydirmeli, zorlap jilbab giydirmeli, ýa bolmasa käýep basyş edip giydirmeli diýemdi. Ýok musulmanda onlar. Allah'ın razılığı üçün edilmeli, hiç mi zorlap ettirip bolmayan, ettirsem ama Allah'ın razılığı üçün bolmaya. Zorlap namaz okutturup bolmaya, zorlap orada tutturup bolmaya, zorlap hacı uğradıp bolmaya, zorlap sakal koyuverip bolmaya, güç bilen korkutup yok. İslam'da beýle adam yok. Emma İslam'ın ýolu näme? Terbiye. Öwretmek, ýatlatmak, kulagyna goýup durmak. Şul bolýan zatdan narazylygyny bildirmek. Şu zatın gowdallygyny aýtmak. Diýmek erkekler näme etmeli? Zinanlara şunu kulagyna goýup durmaly. Şu açyk gezmek bolanok diýmeli. Musulmançylyga syganok diýmeli, türkmençiliге syganok diýmeli. Näme biz kulaklaryna goýup durmaly. Şunu ilkiren özümiz öwrenmeli, tamam öwretmeli. Biz çünkü jogapkar kıyamet günü jogap bermeli. Ol gyýdyň bir ýerde saçyny selkiledip berse aýalyň örtünmän ýerde senem hiç sat bolmadyk galat gezip bersen ol musulman erkeğe gelişmeýär. Allah Teala sana bir jogapkarçylyk ýükläpdir. Sen erkek galak bolmaly, musulmançylygyny bilmeli. Ve Peygamberimiz Buhari ve Müslim'de geçen hadisinde näme diýär? "Var-raculu ra'in fi ahlihi ve huwa mas'ulun an ra'iyatihi." Erkek kişi diýär maşgalasynyň gorawçysydyr, gözewçisidir diýär. Ve maşgaladan jogap kärdir diýär. Kıyamet günü jogap bermeli musulman doganlar. Oğluna, kıydına, ayalyna hemmesine kıyamet günü jogap bermeli. Halal kazanç etdingmi, haram kazanç etdingmi, nähilek geýniler özler, nähilek alyp bardylar. Ol öz başyna bolmaýar bizim musulmançylygymyzda, türkmençiligimizde ýok aldat öz başyna goýup, ay öz kellesine bolubersin. Musulmançylyk sygýan zat däl. We ýene bir husus musulman doganlar deýuslyk diýip bir zat bar. Deýus kim? Öz zinanasynyň, öz namusy bolan aýalynyň, jinsiniň, doganynyň näme? Edip ahlaga ar namusa sığmayan hereketler etmekliğine göz yump ýörmek ýa-da hiç ses çykarmazlyk. Hay kuşatmazlyk. Hokman aňyr başy bir erbetlik diýip düşünmem. Ondan bärdäki zatlar, mesela üçin näme ähram erkek bilen gurulşýan bolsa, jigiň gyzdyganyň bir zadyň şonu näme bilip ses çykarmasaň deýus bolýar. Ya bolmasa daşar ýurtlar gyzyň zadyň uğradyp bar şo taýda oka berdiýsen deýus bolýar. Ol näme ähram daşar ýurtlary akdyp uğradyp bar işle şo taýda pul gazanyp daşar ýurtda jigiňi, doganyny, aýalyny uğrasaň deýus bolýar, begaýrat bolýar, benamus bolýar. Ve edil şonun alak örtmeli yerlerini örtmen jinsi giyip berse, futbol giyip berse, şu wat şoň alak bolup berenler we Allah saklasyn. Gelin bolup dur, äre çykyp dur, äre we şeýdip jinsli şoňa meňdeşik. Şoňa sesini çykarmany gezip berse başga erkeklerin serede otyr wujudyny, bedenini, saçyny hemme ýerine görüp otyr, senem hiç sat bolma. Deýus, begaýrat, benamus. We Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem hadisinde aýdýar bir näçe kişi cennete girmez diýär. Şolaň biri men kim? Deýus. Iň bir begadyr, iň bir erbet erkek bir görüşüm deýus. Şoň üçin adam tanmaly.
Näme diýmeli? Gulagyna guýup durmaly, ýa-ni aýtdyk, zorlan basışlan däl, aýdyp durmaly, närazy bolmaly. Şu zatlardan eger şu zatlar bar bolsa, närazy diňi bildirip durmaly, tawşyryp durmaly. Wa alhamdulillah näme? Icaba geljek geýinjegem känimizde biziň bir kemimiz näme şu zatlar doly ýetirilen ok, aýdylan ok, kitaplan azlygy ýa-da aýdylsa da azlyk edýär, köpräk aýtmaly. Icaba geljegem kän doly örtünjegem kän. Wa alhamdulillah gelýärlerim. Beterem gelecek, beterem şu ýarym bilen aşlyklar, ahlaklyk ýitip gitjek, köpräk şulatlar aýdylyp tawşyrylyp berse. Wa dersimizin soňuna aýtjak sözüm musulman doganlar, zenanlar, uýalar, erkek doganlar. Musulman zenanlar şu hijabyň, jilbabyň, örtülügi geyinmegiň ähmiýetine gowy düşünseler, o örtünmen gezmegiň ne derecede günahkarçylyk bilseler, dünýäni berselerem açyk gezmezler. Öljegini bilselerem näme açyk gezmezler, eger şuna gowy düşünseler. Allah Teala şu mesele gowy düşünmeklik we amel etmeklik hemmemize müyesser etsin. Velhamdülillahi rabbil alamin.